Davarıl çevre Rusya Federasyası'nın resmi vekilleri, Moskvada işleyen daşary ýurtly diplomatlar, Türkmenistanyň Rusya Federasyasyndaky elçisi hemde Aşgabatdan baran uly wekilçilikle düzümiň agdalary, şol sana ýurdumyzyň meşhur aýdymçylary we bagşy taýdanlar topary gatnaşdyrar. Şeýlekim kitapxana okuýjylary, jurnalistler, dörejilik işgärleri, şol sana şahyrlar da bara geldiler. Magtumul Pragynyň heykeliniň açylyş dabarasyna 2024-nji ýylyň Türkmenistanyň gahrman arkadamydan başlanyjy bilen Pehim paýhasymany Magtumul Pragy diýen şigaratyna geçýänligi bellenilip, onuň mazmunynyň halkyň watançylyk ruhyny berende götürmäge, ýaşlary terbiýelemege, goşun toşmaga we türkmen halkyny watanymyza mundan bilekde gülledip ösürmekde uly üstünlikleri gazanmaga ruhlandyrmagy önükdirlendigini ýatarly. Şunun bilen birlikde Türkmenistanyň we daşary ýurtlarda beýik söz sadynyň adamzadyň ruhy medeniýetiniň hazynasyny giren hemde ýaşlarda ýokary ahlaklyk, insanperwerlik, watançylyk duýgularyny terbiýelemegiň milli mektebiniň binýadyny emele getirgen, baý we bahasyna ýetip bolmajak edebi mirasyny öwrenmek, şeýlekem bütün dünýäde wagt etmek boýunça giňerimli işleň alnyp barylýanyna ün çekildi. Melim bolşýaly Magtumul Pragynyň golýazmalar toplamy, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň dünýäniň hakydaty maksatnamasynyň halkara sanawyna ýerdirli. Munun başga-da Magtumul Pragynyň doglan günüň 3 ýylligi 2024-2025-nji ýyllarda UNESCO bilen birlikde bellenip geçiljek şanly seneleň sanawyna goşuldy. Türki medeniýetiň halkara guramasy tarapyndan 2024-nji ýyl Türki dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtumul Pragy ýyly diýilip elan edildi.